Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda möhleti geçen dermanlar satyp çykarylýar. Regionlarda derman gytçylygy dowam edýär. Türkmenistanda derman feriştelerinin bahalarynyň ýokarlanýany wagty paýtagat Aşgabatyň dermanhanalaryna arzanladylan bahadan yaramlylyk möhleti geçen dermanlar peýda bolup başlady. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine 8 aprelde maglumat berdi. Onun maglumatyna görä meselem Aşgabatyň merkezi dermanhanalaryndan biri hasaplanýan Alişir Nowaý köçesiniň ugrundaky birinji dermanhanada 6 tabletkaly sitramon dermanyny arzan bahadan, ýagny 1 manatdan satyn almak mümkin. Ýöne bir şert bilen onuň yaramlylyk möhleti geçen. Habarçy agdalyan dermanyň suratyny düşürip azatlygy uğratdy. Suratdan ma'lum boluşyna görä dermanyň 4 ýyllyk yaramlylyk möhleti 2019-njy ýylyň aprel aýyna tamamlanýar. Gurrun edilýän sitramon 2015-nji ýylyň mart aýyna öndürilipdir. Meniň tanşym bu dermany satyn alypdyr. Adaty dermanlar ören gymmada düşýär. Alişir Nowaý köçetiniň ugruna ýerleşýän bu dermanhana merkezi dermanhana hasaplanýar diýip habarçy aýtdy. Ýurtda dermanlar bilen bagly ýagdaýlar yaramazlaşýar, olaryň bahasy ýokarlanýar diýip ol sözüne goşdy. Möhleti geçen dermanlaryň Türkmenistana haçan getirilenligi barada maglumat ýok. Suratdan ma'lum boluşyna görä bu dermanlar Russiýanyň Ural Biofarm açyk paýdarlar jemgyýeti tarapyndan öndürilen önümlerdir. Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän uzak möhletli dermanlaryň yaramlylyk möhletiniň tamamlanmagyna bellenilen yaramlylyk möhletiniň 60 göteriminden az wagt galan bolsa, ýurtda hereket edýän derman üpçünçüligi hakyndaky kanun olaryň ýurda girdilmegine ruhsat bermeýär. Muňa laýyklykda häzirki wagtda Aşgabatyň merkezi dermanhanasyna satylýan sitramon Türkmenistanyň çägine İngiç bolany 2016-njy ýylyň oktýabryna getirilen bolmaly. Muny häzirki wagtda gümrük gullugundan anyklamak mümkin näl. Türkmenistan import-eksport maglumatlaryny jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Internet maglumatlaryndan ma'lum boluşyna görä meselem Aşgabatda ýowuşan hojalyk jemgyýetine degişli dermanhanada gurrun edilýän sitramon 2 manat 50 tenge 3 manatdan satylýar. Derman üpçünçüliginiň ýagdaýy regionlarda da yaramazlygyna galýar. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radio seyret habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä Aşgabatyň ýaşaýjylary suw üçin tölek tölemekde täze kynçylyklary duçar bolupdyr. Bu gede karşılanan suw ölçejileri öz öýlerinde 2016-njy ýylda oturdan ýaşaýjylardan gurallaryny gaýtadan barlatmak talap edilýär. Ýatlatsak Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň suw, gaz we tok muhçylygyny ýatyrmak barada 2018-nji ýylyň gözünde glan eden kararyna laýyklykda ýurduň ilaty ulanýan serişdeleri üçin tölegleri hasaplaýjy gurallaryň esasynda tölemäge borçly edildi. Aşgabat agy suwuň düzgünlerine görä hasaplaýjylaryň barlygyny onuň öz laboratoriýasynda geçirmeligi ma'lum boldy. Ulanaja ustany öz başda tapmagy maslahat edýärler. Ular öz ustalaryny bermeýärler. Soň ölçejiini duran ýerinden aýryp, ony barlygy üçin laboratoriýa alyp barmagy, soňra täze açylan Türkmen standart idarasynda parahat 7-de belletmegi, bu ýerde diňe möhür basýarlar. Ondan soň gene laboratoriýa dolanmagy, soň hyzmat üçin bankda tölek etmegi talap edýärler. Wadakanalyň öz kassasy ýok. Bulardan soň ýene-de ussa gözläp öz hasaplaýjy guralyny öýüňde oturtmaly diýip Azatlygyň habarçysy 8-nji martda habar berdi. Aprel aýynyň başynda Aşgabat Agyz Suw Edarasy paýtagtyň ýaşaýjylaryny suwy tyhşytly ulanmaga we onuň töleglerini wagtynda geçirmäge çagyrýan bildiriş çap etdi. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä şu gün suw ölçejileri barlatmagyň çylşyrymly düzgünlerinden daşary onuň mali çykdyjy hem bar. Laboratoriýadaky barlyklar we döwlet standart idarasynyň möhüri 40 manada düşdi. Ölçejiniň duran ýerinden aýrylyp soň gaýtadan oturdulmagy ortaça hasapdan 100 manada düşýär. Pensionerler az girdejili maşgalalar we işçiler üçin bu mali betbagtçylykdyr diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Türkmenistanda gaz we suw ölçejileriniň oturdulmagy 2016-njy ýylda başlanypdy, emma 2018-nji ýylyň gözünde köpçülikliň häsiýete eý bolupdy. Soňky aýlarda Azatlygyň habarçylary we Aşgabatly söhbetdeşleri suw üçin ýaşaýjylardan alynýan tölekleriň artdyrylyp ýazylýanlygy we näde dogry hasap çykarylýanlygy barada habar berdi.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizde dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň sowda nokatlarynda we dukanlarynda towuk ýumurtgasy gaýtadan satylyp başlandy. Ýöne ýaşaýjylar ondan günne çäkli möçürde satyn alyp bilýärler diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Geçen penşenbe gününden başlap biziň goloýmyzdaky dukanda ýumurtgany gaýtadan satyp başladylar. Ondan her adam diňe 9 sany satyn alyp bilýär. Bu 4 manada durýar. Kämil dukanyna hem ýumurtga getirilipdir. Bu ýerde bir ýumurtga 50 teňeden satylýar. Nowat göze ilmeýär. Ýöne her adam başyna günde diňe 10 ýumurtgany satýarlar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 9 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä käbir müşteriler ara bir näçe sagat salyp gaýtadan ýumurtga satyn almaga synanşýarlar. Ýöne dukanyň kassasynda oturan işgärler olaryň has köp ýumurtga satyn almagyna ruhsat bermeýärler. Habarçy öň 1 kilogramy 8 manatdan satylan towuk budunyň 10 manada, tutuş towugyň 1 kilogramynyň 13 manada barabardygyny hem bellidi. Üstesine de bu towuk etleriniň gutusuna suw goýup olary doňdurýarlar. Soň onu çekdireninde ýanyna buz hem goýýarlar. Buz goýmaň diýseň satyjy özleriniň transport ýük ýükleýän üçin töleýändiklerini şeýle etmese özlerine girdeji galmajakdygyny aýdýar. Şeýlelikde towuk budunyň 1 kilogramy 10 manada däldi, ortaça 12-13 manada düşýär diýip Azatlygyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy aýtdy. Habarçy şekeri tapmagyň kyndygyny belläp paýtagtyň döwleti değişli dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly yarymlyk möhleti geçen margariniň satylyp başlanandygyny hem ünsü çekdi. Soňky ulanyş möhleti 1 aprelde tamamlanan margariniň bir sanysy 2 manat 50 teňeden satylýar. Öň ol 4 manada barabardy. Onu köplenç pulun gaýtargysyna boýnuňa dakýarlar. Şekeri bolsa satyn almak kyn. Ol döwlet dukanlarynyň diňe käbirine satylýar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda un, çörek, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk önümleriniň şol sanda towuk ýumurtgasynyň gytçylygy indi 2017-nji ýylyň ahyryndan bäri wagtal dowam edýär. Şondan bäri döwlet dukanlarynda we sowda nokatlarynda bu azyk harytlary bir satylýar, bir de ýitirim bolýar. Şu aýyň başynda gytçylyk gaýtadan güýçlenip döwlet dukanlarynda ýumurtga diňe ýerden we çäkli möçürde satyldy. Tiz wagtda satylyp gutarýan ýumurtgany almak üçin dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowbatlary emele geldi. Şonda adatça 12 sanyny 4 manada satylan ýumurtganyň 11 sanyny 5 manada satylyp başlanypdy. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.